Indi bir ussat boldy ýaňky adam. Alym boldy. Näme boldy? Özi muhaddis boldy. Pygambaryň sözüni halka aýtýan boldy. Indi özi muhaddis boldy. Pygambarymyzyň derman sözüni millete eşitdirýän boldy. Oham muňa mollala kim bir adamlar barmyşdyk şo zamanda. Oglan-uşak, il-gün mamla bazaryny tätil edip, pakat pygambaryň sözüni ýygnaýanmyşdikle şo zamanda. 500, 500-den, müň-müňden üýşüp, siziň oturyşyňyz, nesihat eşidip otyňyz. Olar pakat ýat tutýan, ýat tutýan, ýazýan, ýazýan, pygambaryň sözüni ýygnamaly. Ebu Hanifäň zamanynda gaty känmişdi. Oňam bir adamlary barmyş, Öýlenmäni pakat pygambaryň sözüni ýygnaýanmyşdykly 40 ýaş 50 ýaşa barýança. Omuň zindigileri ýok, ýa dogany, ýa agasy, ýa daýysy, ýa dädesi, atasy sen ylmyň yzynda gez, oglan-uşagyňy, zindigiňi gaýgy etme diýip biri aýdýanmyş. Ýogsa-da özi aýdýan adam-da ýokmuş, tamam garyplyk bilen ajygsa suw içip, ajygsa suw içip, ajygsa suw içip, her iki gün, üç günden bir döwüm çörek iýip, ajygsa suw içip, ajygsa suw içip, pygambaryň sözlerini ýygnap, älem-jahan musulmanlara täwil beripdirler. Hazreti Nebiýi Ekrem Muhammet Habibullah aleýhissalatu wessalamyň derman sözlerini. Tä bu günki gün behterin kagyzlara, behterin çaplar bilen biziň ygtyýarymyzda teýýarjyk bolup dur. Gulak asmana adam gerek, okymana adam gerek. Oňam bi indi özi hadys aýtýan adam boldy. Özi pygambaryň sözlerini aýtýan adam boldy. Muňa indi ol oglanlar, mollalar ýa bir adamlar bar pygambaryň sözüni ýygnaýarlar. Üýşüp şoňa gelipdirler. Bize pygambaryň sözünden aýt diýip. Seelnel Ka'nebi en yakra aleyna Muwatta Imam Malik. Bular üýşüp, ýaňky jowan oglan indi özi alym boldy, pygambaryň sözüni aýdýan boldy. Şoňa baryp üýşüp aýdypdyrlar, bize pygambaryň sözüni aýdyp berseň diýip. Imam Malikiň rowaýatyndan. Fekale radiyallahu taala an taalaw bil gadat. Fekulna lena mejlis inde ibni Minhel. Oňam bi gelenlere, mollalara ýa şu pygambaryň hadysyny ýygnaýanlara aýdypdyr, Ertir namazdan çyksaň gelaň diýipdir. Olar aýdypdyr, Biz-ä ertir namazdan çykyp, Ibni Minhelden pygambaryň sözüni eşidýäs diýipdirler. Oňam bi ussat, ol Kanebi indi özi alym molla aýdypdyr, Feýze faragtum min. Onda guşlukrak şondan çykaňyzda, ondan ders alyp, ondan pygambaryň sözüni bileňizden soň gelaň-da diýipdir. Ol çöke düşüp pygambaryň sözüni ýygnaýanlar aýdypdyr. Na'ti Muslim ibn Ibrahim. Bize ondan çykakana Muslim diýen ustadyň ýanyna barýas diýipdir. Oňa bir ustad aýdypdyr. Ozal fasyk oglan indi ustat boldy. Feýze faragtum min. Onda öýleden çykaňyzda gelaň-da diýipdir. Kulna na'ti Aba Huzeýfe. Onda öýleden çykakana diýipdir, Aba Huzeýfe ustada barýas diýipdir. Fekale radiyallahu anh, feba'del asr. Ikinden çykdan gelaň onda diýipdir. Kulna na'ti Aba Nu'man. Ikinden çykyp Ebu Nu'man diýen adamdan pygambaryň sözüni eşidýäs diýipdir. Onda gije gelaň diýipdir. Bolýa gije wagtymyz bar geleris diýipdirler. Eý jemaat hakyl çekýärmi şoň? 20 ýyl, 30 ýyl şeýdip geçiripdirler ömürlerini. Pygambaryň sözüniň beraberine gijeler gündizler çöke düşüp geçiripdirler. Heftede bir gije durmaň agramy barmy? Bir gije heftäň içinde bir sagat 40 dagygaň gürrüňi. Eý jemaatlar gaýrat ýere düşüpdir. Hany musulmanlaryň gaýraty? 30 ýyl, 40 ýyl ýa öýlenipdirler, ýa öýlenmändirler. Ajyksalar suw içip, 30 ýyl, 40 ýyllaryny geçiripdirler. Pygambaryň sözüni ýygnapdyrlar. Heftede bir gije, heftede bir sagat 40 dagyga oturmaň agramy bolmalymy? Insanlaryň gaýraty, musulmanlaryň gaýrat imany ýürek gaşyn barýar. Fekâne ye'tînâ billeyl feýehrucu aleynâ ve aleyhi kebl. Fis-saýf fekâne ýakra'u aleýnâ fil harriş-şedîd. Oň ýaňky Ka'nebi garyp adammyşdyk-da özi-de. Geýmäge köýnegi ýokmuşdyk, ine biziň gowy köýnegimiz bar. Agyr geýimi barmyşdyk, ine geýimşi men geýip duran. Agyr geýimi barmyşdyk, içinde-de hiç zat ýokmuşdyk. Şony gyzgyn Medine Mekgäň gyzgynynda, gyzgyn howada şony dolanyp gelip, adamlaryň arasyna gelip, derläp pygambaryň sözüni aýtyp berýärmişdik, olar-da ýazýarmyşdyklar-da. O-da haçan? Gijäň içinde. Fekâne ye'tînâ billeyl feyahrucu aleynâ ve aleyhi kibl ve mâ tahtehu şey fi's-sayf. Gyşda, tomusda hemişe şomuşdyk. Başga zady ýokmuş, şony dolanyp gelaýýarmyş. Muny çykaryp gelse, içinde zat ýok, pygambaryň sözüne biedepçilik boljak. Ohm çykarmasa-da boljak däl, ohm şony dolanyp gelaýýarmyş. Ohm adamlaryň arasynda gijäň içinde ýaňkylaň öňünde oturyp, pygambaryň derman sözüni aýdýarmyş, olar-da ýazýarmyşdyklar. Zanu andemzen ki talimet konend we çenin zanu zeden bimet konend. Çöke düşüp otur, tä ol kafir we fasyklar çöke düşende, sen jennet nygmatynda oturandyrsyň diýenden çürim aýtdym damyny. Allaň dostlaryndan bir mysal bolsun diýip. Allaň dostlaryndan bir mysal bolsun diýip. Allaň dostlarynyň kepleri we sözleri we mysallary ynsanyň kalbyny sançýar-da. Ynsanyň kalbyndan hapa gallary çykarýar. Ynsanyň kalplaryndan öli gallary çykarýar. Ynsanyň kalplaryndan ýaltalygy çykarýar. Ynsanyň ruhuny ynsanyň ruhuna tesfiýe berýär, terakgy berýär. Ynsany Allaha ýakyn etýär bulaň gürrüňleri. Allahy Züljelal Ýasin şerifde aýtdy, Mä ýanzurune illa saýhatan wahideten te'huzuhum we hum ýahissimun. Adamyň üstüne azap gelse, ýa bir kynçylyk gelse çöke düşüp oturar diýipdir. Bi çöke düşüp oturmalar, bi edep bilen gijede ýa gündizde gulak asyp durmalar ol äpetden saklaýandyr. Allahy Züljelal siziň dünýä we ahyratyňyzy abat.